Salam alik yurdumyzyň sungaty dörejilik söýji mehriban tomoşaçylarymyz hemem şuňky gepleşigimizde gatnaşan hormatly mehmanlarymyz. Yurdumyzda Ulavraya eýe bolan Behiş studiýasyna Behiş Show adly gepleşigimiziň ýene bir sanyna başlaýar. Bugunky hormatly mehmanlarymyz sungatda uly derejelere yurdumyzda halkyň söýgüsini gazanan aýdymçymyz Serdar Çariýew. Sizi hoş gördük. Aranjirovщик Atamrat Bäşimow, şeýle-de teatr sungatyna, başga da kino sungatyna, dürli sungatlary özüne jemleýän aktyorymyz Begenç Garliýew. Şeýle-de biziň hormatly fadanlarymyz Begenç Kakabaýew hemem Batyr Gonaşew. Sizem hoş gördük. Bu gepleşigimi Dilşat Melaýew alyp barýan. Şuňky gepleşigi alyp barmagyňylar garaşylmadyk pursat boldy. Şoň üçin bir täkel etmezçilik bolsa, bizem bagyşlarsyňyz. Bugunky gepleşigimiz şowhunly hemem gaty bir manyly sungatda dürli bir ugurlar boýunça gürrüňler bolar. Arkaýyn öz pikirleriňizi, öz duýgularyňyzy şu gepleşigimizde arkaýyn aýdyp bilýäňiz. Gepleşigimiziň başyna elbetde aýdymçymyz sizden aýdym haýyş edýär. Köp sag bolun. Benim näme şu pursatdan beýle mehriban dinleýijilerimize muştaklarymyza köp sag bolsun aýdýan. O Behiş Production'yň oglanlaryna da köp sag bolsun aýdýan. Bizi silap hormat edip çağıranyň üçin. Mümkin bolsa bir öldürüjüligimizden bir aýdym aýdyp bereň, ýene onuň dowam ederiz. Ýerňen ogratma meni. Barıwan aqbal meni aýrar senden, ýuwdunyp göz ýaşyň gözlersiň meni. Mehribanym meni söýersiň şenden, aýradyk ýoluny uğratma meni, uğratma meni, uğratma meni. Barıwan aqbal meni aýrar senden, ýuwdunyp göz ýaşyň gözlersiň meni. Mehribanym meni söýersiň şenden, aýradyk ýoluny uğratma meni, uğratma meni, uğratma meni. Ýallar ýüregime hüncürdin etin, diller damar sarmaz we bilmesin, bilmesin. Akbaly kimidi aýra salmasyn, salmasyn. Aýradyk ýoluny uğratma meni, uğratma meni, uğratma meni. Ayrılığın yükün eline alıp, giderin dünýadan ýüregimi koyup, men senden özgäni bilmem süýüp. Aýralyk ýoluny uğratma meni, uğratma meni, uğratma meni. Ýallar ýüregime hüncürdin etin, diller damar sarmaz we bilmesin, bilmesin. Akbaly kimidi aýra salmasyn, salmasyn. Aýralyk ýoluny uğratma meni, uğratma meni, uğratma meni. Yıllar yüreğime sen şüreğin diller damar sarmaz ve bilmesin, bilmesin. Akbaly
salmasın. Ayrılık yoluna uğratma beni, uğratma beni, uğratma beni. Yanlar yüreğime tınşır, dinlesin dinlesin. Diller damar sarmadı, bilmesin bilmesin. Akbali kimidi ayrı salmasın salmasın. Ayrılık yoluna uğratma beni, uğratma beni, uğratma beni, uğratma beni, uğratma beni. Berekella. Köp sağ olun. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hudurlaya. Öýlerinizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bezen. Elbette ähli näme döredöňde de sungatda hasam ýeköýüň döredip bolmaýa, hukman ýanyňda ýollaşyň, şol kärde pikirdeşiň bolmaly. Siziň pikirdeşiňiz ine Atamrat Bäşimow siziň şol babatda şol aýdymlaryň gowy çykmagyna siziň gaty uly bir gollawyňyz, uly işleňiz, zähmetiňiz bar. Bile işleýäňiz hemme aýdymlaryň üstüne şuň kepleşigimizde durly soraglar bolar, heriňizde bir siz üçin saýlanyp alynan soraglar bolar. Aýdymlaryňyz ýüregimize täsir edýär. Ýöne siziň ýüregiňize kim täsir edýär? Atogdoro ýürege täsir edýän ilki bilen duýgudaşlygyň, güýçlü näil duýgudaşlygyň güýçlü boldy. Daşdagorundaky ýakynlaryň ýüregine näme bardygyny duýmak has. Duýasyň gelmese de duýgy o senden sorap duran ok duýgu diýilýän zat. Ähli bir tebigatymyň gözelliginden ähli bir adamlaň başyndan geçirýän durmuşyna bolup geçýän duýgular sunat işgärlerini men pikirim bul öz pikirim sunat işgärleriniň aklyna iste pikir edesi gelmese de tebigat bilen gürleşip bir ýel ütgeşik bolýar sunat adamdy bir erkana belli bir pikirde Şu wagt aýdymyňyz hiç gaçan aşyklar aýra salmasyn diýärdi. Siz şonu özüňiz ýaşap geçýäňizmi şol aýdymyňyzda ýa durly bir mysal üçin bir temany alaňyzda şoňa girip şoňa düşünip bilýäňizmi ýa hemme aýdymlaryňyzda öz durmuşyňyzda ýaşap geçirilýäňizmi şolar? Birinji bilen bul aýdym Oğuljan ýoly diýip birden almaşyklaň goşgaty men tötäleýin internet platformasynda gördüm. Oşuny haladym. Atamrat bilen o maslahatlaşdyk. Soň bul aýdym işlerini üstünden bir näçe ýyl geçenden soň şol Oğuljan doganymy o ýazdy internetten şu men goşgym sağ bolsun aýtdy. Bul hakykatdan biriniň başyndan geçen. Siz özüňiz şo goşgyny görüp halap aýdym etdiňiz. Halap özüme ýakyn gördüm şoňa duýgulary. Ýöne beýdiýsem men durmuşymda olar ýalat bolup geçmedi ýöne. Hukman bir zat duýmak üçin sen başyňda bolup geçen zat bolmagy sen üçin o hukmanna. Aktörler Bizde ine teatrda Begen Cemilýäde durly bir obraz alamyzda. Şonu ilki biz ýaşamasagam şonu özümizden geçirýäs. Onda aýdymçylarym şeýle bolýarda. Elbette şoň Özüňizden geçirip şonu ýaşamadyk bolsaňyzam özüňizden geçirip şonu ýerine ýetirýäňiz, şoda ýürege barýan bolmaly. Belki men geçirip bilmedem Atamrat öz işleşýän ýakyndan geçirip bilýär o. Adamyň ähli adamyň ýüzüne seredende bir duýguny alyp bolýar şol adamdan. Esle şol adam gowy ýaşanmalysyň durmuşda esle kynçylyk görenmalysyň. Ähli adamda da özüne ýetik duýgusy bar. Ýöne şonu adam pikirlenip duýman başarda dünýä gözelligine de göz ýetip duýup söýüp ýaşaýan, ähli daşdagoranyny da dünýä gowluk isläp ýaşaýan adamlar. Sağ olun. Aýdymyň döreýişi bar aýtsamam Atamrat. Şol aýdymy sen aýtdyň ha, bir hilek sen ýaşap gördüňmi şol zat diýen bolan. Ya sen ýaşap gördüň? Ýok. Sadırdım. Deret esas zat ene şu kino görýän ha. Onuň kitap okuyan. Kitap okusan özüň şu düzýän ha, bilýän ha, bir
näkile ama kinoda hem görän zadyň üýtgeden okda şu görän zadyň şu goşguda da şol manysyny zadyny getirdi internet. Şu goşuk eken Serdar. Ama okuyan olun öz geçýär-de. Bolan ok sen on ýaly hadise de döreden okýany. Özüňde şo bolan waka özüň çöp resurs düzýäň da şonu be. Be. Yani onun son ýa-da ýalbar ýa-da o men birinji getirenden täsir etdi şu goşuk. O goşgy düzülen adam bu dünýede ýok. Ýa sakta şoň käň wagt geçmändir aýrylyp durýar goşgy ýalan oglan. Şol Oguljan ýoly we ösewür ýarny düzen goşgy. O şonu aradan çykýar inan sakta. Şol söýlerden hem bilýär. Yani şol o dünýeden ötmäk diýip durşy goşgyň men ýaman gowurdum şunu bir aýdy men waýsa hasam gowurd diýip. Şonu aýdyp berdi jaňa maňa. Sen şonu ardy aýdym etdiň o ýyly halka köpçüligine ýetirdiň sag bol diýip. Oguljan ýoly. Galam mujity bolsun dogan. Kän közönçli görün olma. Däme Allah kuwat bersin. Awa şey Rezat beret. Bunu aýdymy çykardyk ha. İnternetten diňe soňky goşularyny gözleýär. Ýene de ýokmy garaýyn. Özüne tanamyzok. özüňizem gowurdyňyz, halkam gowurdy-da sebäbi. Soň ýene de bir goşgusyny tapyp aýdym etdi ha. Besedin ne diýip bir aýdym ma Serdaryň. Onam mäzer gepleşigimiň dowamyny diňlerse ha. Sag bolun. Ýene bir sorag Serdar size siziň merhum halipaňyz Atabaý Çargaliýewiň ýolundan aýdýaňyz. Siz ýene soňky döwür öz boluşly bir ýol döretdiňiz. Şol ýol size bir maslahat berýän, belki Atamurat Bäşimowiň maslahatymy ýa öz pikiriňizmi? Özüňiz çevir täze ugur boýunça, ýol boýunça aýdyp başladyňyz. Yo, olyňyz soragdan bir maslahat hiçim maslahat bermedi ýöne şol durmuş ýaşaýşymda bir üýtgeşme ödüm. O şeýle durmuşçy köp kynçylyk sebäplerden ödüm üýtgäsim geldi we men öz aýdýan aýdymlamam üýtgemem. Bir zada ittergi boldy, bir zat size şonu etmek. Tergi boldy durmuşda ödümi täze durmuşa başladym we ödümi baştan aýak şol durmuşdum. Näçe mysal üçin 2020-nji ýyla çenni 2020-den bäri meni ýam başga täze durmuşa we täze dosýar, täze dünýä garaýş, o täze aýdymlar. Sebäbi on mäşil bäri aýdym toý topdum, ana giýjegini toý topdum, ýa-ni şo on mäşil bäri men aýdym bilen o kini mene ýaň ýakyn aýdym aýtmany öwrenip başladym diýen özümde pikirler. Ona şol belki täze ýoluňyzam sizi hasam halk içinde tanalmaga tergi bolup duranda. Şol gowlat halifalaryň aýdym aýtmak 17 saat ýok, ýani olar bolmaz. Ýöne hiç açan biriniň awraýy bilen awraýly bolup bolmajagyny düşündim. Menne näme şolardan näme bar bolsa, olaram insan, menem insan asna teledende ählimiz insan, ählimizde de şol bir ýürek, şol bir hemmämiz doglamyzda bir bäbecik bolup dogulýar. Hemmämiz bir ak ýürek bolup dogulýar. Ýöne näme üçin olar üýtgeşik bolup dogulýar. Şo pikir etdim, belki menem işläp bilýändir. Şol halipaňyzam öz döwrüni, öz ýoluny, öz uguruny öz döredenne. Oňa da bir zat ýardam edip, bir zatdan başlandyr. Size menen şu wagt halipaňyzyň ýolundan başladyňyz. Biziň herimiz bir şahsiýet bolup gitýär. Şu dünýäde her bir adam şahsiýet, onda da özüň bir zat döretmeklik. Siziň öz zehiniňiz bilen döretmeklik şoň özü uly zat. Eger köp sany ýigitler bar-da şol sunat işläp bilen, eger şolar ýalak hereket eden bolsam, mysal üçin Atamurat Bäşimow şoňa pulny berip, maňa plan aýdym işläp ber. Ya plan aýdym edip ber, ya maňa hit döredip ber, men onu etmedim. Şuldäme öwrenen bolsa menem gapdyrylan şonu öwren. Öýde ýatyp o. Bile rahmet çekdiňiz, bile o iýbiçemde de turamda ýatamda giýje daňa çenni öwrenýän. Studiýa barýan, edip görýän. Atam bilen maslahatlaşan diýjek bolýanym şol
aýdym sadyň nädip döreýişini ilki öwrendim. Nädip döretme sadyň döremegini ilki öwrenip özümde tejribe geçirip gördüm. Tom kämilleşdirdin Onu bile. kämilleşdim ha. Şoň üçin pikirdeş diýilýär, şoň üçin Evet. pikirdeş. Onun ol sebäbidir. Yeni bir zat düşünürüm gelýär. Şu köp sanyny bazı oglanlar bar, aýdym oglanlar bar. Emmezem goýdy diýen olar erwede aýdy diýen ýok ýöne. Mesela çünkü menden şu Atamrada bir aýdym işläp beriň diýip bardım. Ona Atamrad planşama näçe işläp beren planşama işläp ber. Onun men mümkinlisindäki, müň ýüregindäki dörenlerde men nädip düşünüp men aýdym onu olaýdym nädip halka owy ýaýrasyn, halkyň ýüregine barsyn sebäbi mümkinlisindäki izaýalar bilen olaýdym döreýär. Men hiç ýyl goşandym bolmasa nädip halka meni owy ýetireýin. Ana köp başlaryň ýalňyş ýanlady. Aranjировщик aýdym berýärler, igi diýerler, başga işler bilen bolýar. Nädip onu müň çeken bardygyny bagy baryp ýüreme o bolmaýar. Ol hiç açanam aýdymyň sözleri we bagyň sesi hiç açanam saada oturmaýaram, halkyň guruguna gowum ýakmaýar, ýüregine de barmaýar. Şoň bilen bilece oturup işleýän, awa sebäbi nirden nämetçe müň bilen gowy maslahatlaşýan. Müň şinam gowy. Elmedama pikirdeş boluň, hiç gaçan Käse gowlat döreýär. söwüşmelem gowdat döretmek üçin. Atamrat bir geçirimlirak menden. Şeýlemi? Bunu geçirimlirak, men kıyınrak. Atamradyň geçirimliligi üçin bir aýdym haýyş edäýliň sizden. Atamrad üçin. Yani men üçin aýdyp görkezem. Öslerlerime döredilen Batyrjan bilen bilerik de işlem bir aýdymyz var, ýan ýakyny. Başla meni. Son mümkin var aýdyp bereň. Aty belli aýdym bolmaly bar. Senin gününden bala yan yekelikten yana Rehmen gelsin minni mağa Geç günahımı bağışla beni Senin gününden bala yan yekelikten yana Rehmen gelsin minni mağa Geç günahımı bağışla beni Sana ömrüm bağlı yani Yaptamalar bana gani Yal yağmı menden ari Geç günahımı bağışla beni Sana ömrüm bağlı yani Yaptamalar bana gani Yal yağmı menden ari Gelagin bağışla beni Bilsem yine gönlüme yara Leyli saçan sipap kara Geçen günlerim dur sarap Geç günahımı bağışla beni Yanlıştım bağışla yarım Sen törüme yaraş yanım Sağır bilen karaş yarım Geleyim bağışla beni Sana ömrüm bağlı yani Yaptamalar bana gani Yal yağmı menen ari Geleyim bağışla beni Sana ömrüm bağlı yani Suratlarım menen
Sana ömrüm bağlayan suratlarım beni gali yar yağmenen ali geç günahını bağışlamayın bana ömrüm bağlayan suratlarım beni gali Köp sağ olun. Şu gepleşige gelmezden doğanlarımız bolup öýde üçtükde. Owadan gele doğanlarımız, ýallaganlarym. Ne çimizde bir goway aýdymaýdan gelinejemiz bar. Aýdymaýda haýyş etdik. Ola men aýdyp bilemok bir aýsysyn aýdýany bir türkmen gelini. Tonya bolen. Men ştadatyn soramaly sizden. Men sizi şonda tanadym. Yani şin bolup bilýän da ol. Serdar Çarif'in aydımını koy, Serdar Çarif'in aydımı benim gözleyen YouTube'dan sizin aydımlarınız. Plan aydımını koy, kim aydım, kim, neyem aydım, neyem gözleyen. Şonu tanıştım sizin bir kısan aydımlarınız bilen. Şolun sizin müştaklarınız, gati ne Mar welaýatynyň olar gaty uly müştaklarynız eken her bir aýdymlaryňyza göz ýaş döküp şolar şotaýdy diňleýän ekenler. Köp sağ Şonu olsunlar. size şu fırsatda ýetirmelimen. Kime tinçlaramaly. Ya köp sağ olsunlar doğanlar, canlar sağ olsun. Köp sağ olun. Ne sadanalaryňyz bar, ýanky Atamradyň bolşýaly. Bularym sizin pikirdeşleriňiz, sizin sungatyňyza uly goşan goşýalar, siz bilen size nähili Serdar Çarif bilen işleşmek, Atamrat bilen işleşmek kynşyna. Ay bular şuna mağırdır lan men bilýän. Bulara mağır bolýan. Sebäbi motto ay bolýaly diýen zat men halam ay bor ertire dersi, ay bor bir gün eders. Şoň jintkäp jogap gär duymasaň sunat bolan. Ýöne geldi geçti sunat bolýar. 3-4 aýlyk şöhratyna gowunjak boldan geldi geçti sunat kän etjek boldan. Şoň üçin işleňizde de şol jogapkärçilik bildirýär-de. Her biriňiziň goşandyňyz bildirýär aýdymlarda. Atamrat, şu ýerde size sorak şeýle. Ýaňa maýtdym. Şoňa beriň akly sorak. Ýaňa maýtdym. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bile okadyk. Bir kurs uly. Bilýärdiňizmi aktyorski okany? Serdar. Artist. Yo bilýän. Artistçilik okady, spektakllarda oýnady, bile oýnan, keşplenmeden gülkülü fırsatlarym boldy. Gaty özü bir şadýan oglan bolup. Men şu seredip sen bir hil asırlaşypsyň, ýaman agyrlaşypsyň diýdim. Bu işli kompozitor nereden bäşifin amjekti adamlar. Tölemen. Bu aydym bilen meşgullanýany soň bildik. Şu wagt men bilemokdym. Bular ýaly. Saatçylyk mektebi okudum men. Saatçylyk mektebi. Aslynda bilemek nähil tanaýaňyz? Bir onu aýdyp berin. Asla adam hökmüne tanaýaňyz Atamrady meni gaty bit bir garagol adam hökmüne tanaýaňyz. Yo gennejemede uçup ýoşady bir. Şeydim. Men teýş ýakanlar bilýär. Toyuna da çağırmadı bizi. Bile gulluk etdik diýen kim onkiden mer tanaýan. Bile gulluk etdik. Bir wakan gurrun bereýin sahnada men ikinci kursum, bular üçünçi kurs. Bir zada goşdylar men şolaň spektaklina. Onaň çykmaňka men häzir diýdi bir oýun etjek diýdi. Şonu etjek, "Sen gatyrma" diýdim menem. Menem jogabym bererin diýdim. Bulam etjek diýdi. Şeyler ýanyma geldi, o ýüzüne şarpylar. Urdum da sahnada. "Näme etdiň?" diýip men sen etme diýdim. Menem jogabym bererin diýdim. Diňe bewenji oýnap bile oýnada da ýsa oýnap bile. Şu bewenji oýnana berdym speklemede. Artist. Ken keşpler ýerine ýetirdi. Serdar, sen özüň näme satarsyň ki bir. Garal men işleýärken bu meňil esker bolup geldi. Men işleýär. Näme Dembil. Son men meňil esker bolup geldim. Bir hil boldy da anym şey. Gatkän ýylan mär işleýär. Ýöne ol döwür menne bir öz başarjagdygym ýokdy bu sungatda. Ýöne şeýle Halifa aýdym aýdyp beren. Ýaşaş oglan 18-17 ýaşaş oglan. Durmuşyň öýüni görüp beren oglan.
O onun öýlenli bir kynçylyk düşünýän etdi. Onun ýa pikirleri ýyl boldy ýa gaýdan zatlam döretmeli bir zat diýen. Onun şil var, bir küçül var. Muň bilen görüşmedim. Şoň Hudaý tarapyn bir ýerde sataşdyk. Iş ondan men şu täze stil etjek bolýan, şunu etjek bolýan, bulan away başlary edik göreli, eýdel bir şey diýen başladyk gitdik. Ene de dören aydymlar netibeden o. Ýene onu sataşdyk da. Atamra siz diňe Serdar bilen işleşýäňiz ýa başga aýdymçylar bilen işleşýäňizmi? Soňam siziň eden işiňize, zähmetiňize gadyr goýýarlarmy ýa gadyry goýmaýan ýerler hem boldumy? Ay, gadyr var. Belki şu wagt aýtmaly ýerdir. Goýmasa gyzykly däl, gadyr goýmasalar gyzyk ýok. Gızygam ýok, köwesem ýok soň indiki işler. Esasy zat başga aýdymçylar bilen diýäňe. Men bir aýdym işlesem, uzak işleýän. Onu şänik töwen ýaly edänsem, onuň hemme wagt bilen işleşmem kyn bolýar onuň. Näçe? Sebebi Talap edýärler. o Plança wagtama edipler kullanmalyma. Näme etdiňe? Ondan soň bolmaýar adam. Şondan ýani köp başlar şol etmeliler. Şugun bir jan etdi. Şeýle dost nomeryň planyny Aýdy ber dost, GPS-ni tapar gurlar, adan aýtmöň, aýt. Menem tanamok ho. Şeýlemi? Birinden allym diýdi. Bir aýdym işläp beräý dost, gaýrat etdi diýdi. Men dedim 4 aýdan işläp bilýän dedim. 4 aýdan moşaýan dedim. Gülýä oyun etmäýär o çyndan dedim ha men dedim etmel alan işlema dedim 4 aýlyk dedim. 2 aýlap ýatan, ýoý 2 ýyllap ýatan aýdymydanmy? O 2 ýyllap ýatan işlemeli. Bir aýdym näçe wagt işleýär? 6 aý, 1 ýyl. Bir aýdym. Erkilek. Şonço. Yani Onu da aydımla köp çıkýar etene derdi. Ha? Aydımla. Yo, nisberlen ýylla bir aýdym ýa 2 aýdym çykýar. Onu şu çıkaryan aydımdan uzak faklanýar trendde. Var ondan. yo biz ýöne bir zady bar. Analizim kan oturýar. Bir aýdym işleýär biz. Bir aýdymy diýnaýynçak başga aýdymy üns berýän zat. Biz onu ýardy ýa-da. Şulaýdym işläp otyrtmy. Daway temany ütgödölüp bulun soňkudur goşgudy diýänçi. Ön goşgu diýär. Sen aktörskiň oturup aranjirovşik gördiň ha? Aýdymçyň şahy Yo, görýänemçi. goşgudan kösenýärdik. Doğrudan oňa ýazdyrjak goýup goşgu birinji oçur. Şu goşgu gow bolmasa aýdym sen şondan ilhamlanma. Begen ýa-ni iň esasy zat goşgu özü aýtjak zadynam ýa bir öz düzen zadyň orada gow ýerine ýetirip bolýar. Goşgudan indi kösenemiz oktuýarlar. Onun nahardan kösenýärdik. Ýumurtga sakyp. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýlerinizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen beden. Benim yanında pul ýok, muňam yanında pul ýok. Onuň aýdan sen garaşa bir da edersiz aýdyp bir ýerden saç tapyp geldi. On gitdi bir ýerden şuňaça gowurda galyp geldi. Ýumurtga. Indi näme ýaňyz? Hudaýa şükür, indi da stavki ýetdi. Ýöne şol ýumurtga gän döwrüňizi ýatlap. yo yumurtga integem durýar haladyny. Durýar. Nafsak. Ana komjuk zat durýar. Onda stavka edem dedi. Bolonýada uňa slaqat etdim. 3-4 tane olan var. Uňa hem gow gelmedi. Oturup hyladyňykda gaýmak bilen çörek bar, şonu ýetip üýüp batyryp. Oňa ýagdaýym bar. Şuma da boldy. Ne siz barada kän gürleşdik berdinni. Men işdeşim. Bizim sorak berelini. Sizem sorak beriň, sizem goşulyň. Köp ýyllar bäri bile rahmet çekýäs Türkmenistanyň baş akademik drama teatryna. Sana şeýle sorak, gatty sorak dipdirler şu ýerde. Teatrda ýa-da kinoda oýnanyňyz ýaly durmuşda şol gahrmanlaryň biri bolup galmaly bolsaňyz kim saýlarsy? Sonra ayaman gow sonra ýöne özüm käwet ýeke galym portadymda öz kärim hakda pikirdim görüjül. Keşpleri, üstlenlik keşpimiz gower ýat döredän keşpimiz. Öz çağamyz ýaly oňa azap edýär, döredýär diýjüm. Hemmetinem gower ýa. Hemmet bilen ýaşap geçýän. Ýöne has içinde saklaýan bolýar. Eger döredän keşplemden biri bolup ýaşamal ol
galmaly, bir bolup ýaşamaly bolsam Celaleddin bolar. Celaleddin Sultan bolar. Celaleddin Sultan Men meniň uly şahsiýet. o watan üçin bir başyny orta goýan şahsiýetlerden birinde Celaleddin Sultan. Men şo keşbi maňa inananlaryna, şo keşbi döredimne, halk köpçüligiň ýetinde men köp bir uly bir tergi berdim maňa şo keşbi. Maňa näme aýagy düşdi diýerler, şonu ýalyp teatr festiwalyna birinji ýer orun aldym şoň bilen. Umman asliýetden men teatr bir adım öňe süýşmegme, maňa sebäp bolan keşbimden biri. Asliýetem ýaşan ömrüni seredimde men şol şahsiýet bolup ýaşardım. Münasip Celaleddin şahsiýet. Sultan. Şoň ýerine orada götererdiňizmi şol naky bolup, şo döwürdäki bolup geçen durmuşy özüň şol adamyň güýjüni özüňde geçirip ýaşardyň diýjek bolýan. Şol Celaleddin bolup ýaşardyň diýýär mysal üçin. Şoň şöhratyny, şoň gahar Eserine adamlar bilen, halk bilen oňşusyny ýa halk bilen näli gatnaşyk şol atlaryna şeni Ay şol şahsiýet olmak mümkinçiligi elimde bolsa, Hudaý ile ýöne öz ýüregim çydardım bolar. biz ähli keşpler ýerine ýetiremiz aýtmaýaňam özümizden Biz geçirýär. o özümizde geçirip şoň içinde Şolar ýaşaýar. ýaly kabul edýäs, özümizi begenjem şo döwür özüne kabul edelim bolmaly şonu. Elbetde O şo wagtlar Edil şo wagtlar spektaklyny aýdaly 1,5 saat dowam edýän bolsa, 1,5 saatyň içinde şo keş bilen ýaşap, halk köpçüligiň öňüne çykyş edýär. Halk köpçülik el çarpdy, gulow şurdy, o surata iştirek etdiler. Biz ýöne ýene näçe wagt şol obrazdan çykyp bilmän. Görmekde gal. Sahne eserinden öň eýän bir gün öň girip başlaýas. Çykam. Bir gün içime bir mutur taýlap başlaýar. Ýöne tamaşaçy el çarpýa gidýärler, boldyňa tygyja sesin öz obrazyň özüň gal. Şey diýersiňem diýip umyd etdim. Men sebäbi şol oňa näme bar, näme diýler fakt bar. Dokazatelstvo bar, şo keşbi gowarýanlygy. Şonu menem gelini bolup oýnadym. Geliniň adam Mahnur. Bizim meşhur dramaturgumuz Gowştgeldan atarsyň ýazan eserde Mahnur. Ütköş ada. Men şol ady öz gyzyma goýdum. Gyzaşym bolanyny. Biraz wagtdan gyzy boldy Mahnur diýip tak. Gyzynyň ady. Mahnur. Mahnur. Aýyň şöhret diýmän. Howa ay bolýar. Mahnur. Aýyň Adimatlar. Adimatlar şonu şo spektakllarna dilşat. Aşgalam aýalym oýnady şo ady Mahnur diýip. Şo wagt şol adam bir diljat görüp gyzym bolsa Mahnur oýardym. Gyzym boldy Mahnur diýip. ýaşaýynja bolsa ýetirdim. Şonany bilip bolýar-da. Çoğlum bara. Benim Edil Sonya Mahda men Şamah dip atayladım. Bizim bolsa Şamah takarny. Daktym. Taksak gyzym bolsa. Oğlum bolsa Söyleme. Belkarlajan bolsun arzu edýän adyňam dakyn. Arzu etdim. Ýene bir sorak bersem bolýarmy ýa-ni? Arkaýyn ýok berin. Beriň. Biz size sorag berdik. Ýa-ni berdik aýna berdik. Aktör bilen artistiň näme tapagy bar siz üçin? Bilen Edil häzir wagtda gerek soragyň bir ýeri şu bar. Şu wagt gynansakda näme internetiň ösýän döwürde şu bar. TikTok. Şu wagt şol zada düşünmän şeýle bir nemeler köpelýär. Plan aktör, plan artist. Beýdise goýnuňda diýenler söýtmän aktörler, artistler. Şonu düşündirjek bolýanlar, şol olaryň düşünmän edýändirler. Özüňe çekseňiz bagşlarsyňyz bardan. Atlaryň ýygyna şol ýazyp goýarlar. Ýöne hakykatdan giren aktörler ýazýarlar, onun üçin ýöne käbir şonu düşünmän plan aktör, plan artist diýip ýazýar. Indi artistin aktörüň tapawyna gelsek, olar şonu bilýänem dällerlerde. Bizim bilemdik, bizim şo zatlar okap bildik, şo kärde işläp bildik. Sizin alanda näçe ýyl okudyňyz? 5 ýyl. 5 ýyl adat. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyna drama kino aktör hünerini okuduk. Şo institutda berilen soragyň biri şu. Öwrüdilen soragyň biri. Aktör. Aktör diýilen zat kinoda teatr faklysyny çeýdýän aktör diýilýär. Teatrda, kinoda. Artist neferdar sen artist. Artist aýdymçy, tansçy, muzykant oglarlar. Nesiz artist. Diýsem diýersiňiz äder artistler kinoda çykyş edýär. Bolup biler, oýnap biler, klipge düşýän zat edýär. Ýöne düýp hünäriň
aktör mü? Aktör kinoda çıkış edenler aktör. Tiyatrda çıkış eden aktör. Men pikrim tapawdy bolmadyk bolanmazda ona aktyor, ona da artist koymazlar diýjek bolýan. Misal üçün Serdar aktör tapawdy bazyr atlar. tapawd bar. Ana şu tapawd. Tapawdy. Şu sana Serdar aktör diýip bolmaýar. Sen Serdar artist. Nesip bolsa inşallah şafer paýnalsaň, tutmasaň at bilen artist Serdar. Görýän Serdar artist diýip bolýar. Sen aktör diýip bolmaýar. Ne Dilşat we men başga da teatrda kinoda çıkış edýänler, olar aktörler. Biz kinoda, teatrda çıkış edýär. Ýöne bize artistim diýsen bolýar. Bize o aktörler hem latda baş çıkmaly. Aktör olacak olan. Sebebi sahna çykýan islenlik adam artist bolýar. Ýöne görýäňizmi keşp döretýäse biz. Biz birinin keşpini döretýäs. Biz sahna çykýas professional teatrda, kinoda professional aktör bolup diýäs. Siz sahna çykýan adama ýöne opşym artist diýilýär. Şoň üçin bize de artist diýilýär. Ýöne Tapawd soraýan, men şu tapawd şol. aktör diýip bolmaýar, artist bolup diýär. Ýöne seret ol kendiňe kinoda hem sahnada diýdiňa, teatrda doğru. Indi şumat be TikTok'da öz bloggerçylyk edýär-de öz artistçylygyny görkezýänler we olar radegişli däm onuň. Doktorlar. Artist däm olar. Artist. Artist aktör däm şolar. Aktör değil, artist. Artist. Olam kino olanokmy bir böyle. Ol şu kino diýenler bar. Kino diýenler oýnayanlar aktör olarlar köp şotaýdy. Hawa. Misal üçin Ahmet Aman Durdiýew aktör. Ferhat Babaýew aktör. Başga da kän sana oturdy. Türkiş diýilýän bar. Şolaryň hemmesem aktör olarlar. Ondan şu wagt döwre göre adam atyp internet açýarlar, öz hunarlaryny paýlaýarlar köpçüler. Ýöne häzir professional derejede edenler dost. Daşarýurda haýsy TikTokerler şoňar mini kino edip berýän gördüm. Hiç dene görýänler. Olar diňe blog göre diýerler. Aslında hakyk artist, hakyk aktör bir uly bir derejedäki kino mesela ana şoňa olar professional mini kino ya reklama ol Türkmen sana var mı hadiyen men adına şunu yarlaplar. Daşarýur TikTok'da ya aktörlerine göremek mini kino oynap berýär. Bar bolsa bardyr. Sebäbi ýöne biz ünsveremiz okýa ýaýro we. Ya men ünsverýän açyp ünsverýän eken. Kinoda ýam kino çyksa uly maçdapda da onuň bize ýetip gelýär. Bölek zatlar bilmedim ýöne mysal üçin aýdaly. TikTok'da zatda bar o artistler aktör diýip bilýär şolaryň özüne. Aktör, plan aktör diýip ýazýarlar. Mysal üçin da oyna bilmeýän. Olam ýazyp bilýär, olam pikir ol biz olam pikirine biz goşup bilmeýäs. Oň öz prawasy bar, näme diýilýär? Öz haqqy bar. Ýani klipde de düşüp bilýär. Ýöne şonu dokumentalny şoň diýip bolan, dokumentalny şoň ten aktör diýip şoň bir gramata berip bolan. O beýleki zat ýalyk gıйwat gider häzir onu dogrulamasaklay o kim ol Şonça goşulman näme son mende ne diýişkär näme o bloggerler şonu alyp bolmady ýaly sen düzede. Yo berde dogrudak. Yani şeň biziň hakkymyz bar, öz pikirimizi görmeli. Goýulan gurulmany hakkı bar. Diýmde biz dogruda aýdy. Olar aýdan ýa-ni serdaram diýdi. Olar ýazyp biler näme diýip ýazjak bolsam. Men apar aýdym. Ýöne şolaryň içinde gowy däl o. Berde berilýän foro artistlaryň aktörüň tapawdy. Men şonu açyk etip görkezdim. Hem şolary düşünýär ýaly aýdýan men bu. Indi men şuna bildim de ödüm. Ha, men doğru artist ekeni. Artist. Ana. Her kim öz bir şey bilse, gowy bolar, diýjek bolýan. Aslında daşary ýurtlarda ähli artistlere, aýdymçylara aktörski sapak geçilýär. Aktörski masterstvo diýip sapaklar var da, sapak däl ol man bir ýer girip okumaklyk däl. Ýürüýän kurslary bolýar aktörski masterstvo. Sahnada özüň näde baryp barmaly, sahnada öz edepleri, öz tertipleri var da sahnada. Mesela çünkü men goşgu diýen şol goşgymyň içinde ýazjak boldy. Men hem şoň içinde kino bol bilki kino ýaly men şoň içinde şu goşgy ýazjak goşgymyň içinde ýaşaýan, onuň ýazýan şol. Mesela çünkü Aslında var şol sunot işgärleri, dörejülük adamlary, abişni adamlardan tapawdy okumakdy. Abişni adamlar gün okaýa. Dörejülük adamlar okanyny ýen berde ýaşap başlaýar keldi. Gözlemlep başlaýar mizan senatyny, wakatyny okawuran. Tapawçy otaýdy.
Ya men Şundan bize bir halipalama da aytıp tapawdyňy siz okanyny gözüňize getirýäňiz diýär. Abi işin adamlar ýöne okuýarlar. adamlar belli bir söýgüni kinoda gören söýgülerini belli bir söýgü göz ýetimi gören zatlary pikir edýän adamlar diýjek bolýan, şonu duýjak bolýan adamlar bar da. Şu gören kinoda gören ýalyk söýgü gözüne gelýär. Köp mene aýarmasy, gylmaşylar. Men mysal üçin onun erbedirägini gördim. Olar bilen o şonu. Onu diýjek bolýam her kimin her hili garaýşy bolýar şoň ýalyk. Her kim gören zadyň gözüne O getirýär. gören zadyň gözüne. Men şu dağ diýsem, siz her kim öz gören dagyň gözüne. O ana şunu diýjek bolýan, o düşünýär. Şoň ýalyk onun ne düşünýär bilemem. Her adamın öz fikri, öz Garaýşy. garaýşy bar. Diýjek bolýanym. Her adamın fikrini gollamaly, syýlamaly. Şu haqqy bar, onun haqqy bar diýjek bolýan. Öz fikirimizi herimiz ýankaýşmaly, herimiz bir şahsiýet biziň. Meňim öz fikirim bar, siziň öz fikiriňiz bar, bir-birimiziň fikirimize dawalaşmaly. Her kim öz dogusunu Yine burada men şu adam ay köp ýerde serdarym tanayan. Serdar çağırım tanayanlay plan. Men pikir edýän adamy tanamak üçin 2 ömrüm ýetmeýär. Hiç bir adam men seni tanamak üçin, senem tanamak üçin, öz oglum tanamak üçin bir ömürde 2 ömrüm ýetmezmi kadýan. Sebäbi haçan näme tanap bolar, jansız zatlar tanap bolar. Ütkap duran zat hiç açan tanap bolmaýar. Janly zatlar hiç açan tanap bolmaýar. Allah bir şeýle yaratdym kadýan. Şoň ýaly godurat. Tanaya diýip siz şeýle tarapdan tanaya diýip aýdýanlar fikir edýäňizmi? Erwet tarapym bolsun, belki Ya, gow burada tarapym diýerler, bolsun. Belki sizin erwet şoňa- tarapymdan gow hasiyetlen bardyr, onu bilemem. Belki size misal üçin hondan berse diýerler, ýöne siz hondan berse däl. Yok, Fikirde. hondan Dip mersi aýtjak diýenler men bolýan. birda düşünürdim gelýär. Hondan mersilik däl men kän pikir edýän. Kän kellem dumka degýän ýöne avtomat adam pikir edenne neme daşarypda tejribe geçirýärler-de. Şeýdi pikir edip görüňde bular has, bir gos bolýar, has dumka giderik. Hereketine kellen aşağı edende. Beýle degende de Allah zany. Ya Allah diýmedi. Ujop bunu başgaça. Diýjek bolýanym, şol pikir edip ýören momentimde duşýanyrlar. Ya şo kellem meňem kän öýde kynçylyk bolma, meňem ideal adamdan, menem hemme adam dokulumda dugdan, menne de kän aladalar bar. Köpüň ýöne men olar görsem elbetde men açylyp bilerim. Ýöne olar meni görýärkäm, men olar görmeýärkäm, ol men boş ýere şeýle ýylgyryp gelip bilmän adam. Yok. Doğru. Boş ýere hani adam makara edip görmän men. Doğru. Olam doğru. Siz näle bolaýyn, siz ýylgyryp geläň adam pikir etjekler, pikir eder. Onu men olam gatty görem, ýa-ni diýişim, olaň öz haqqy bar. Men olaň pikirini goşulman haqqym ýok. Ya olaň öz ilişkin durmuşy, men olar goşulman haqqym. 100 ýyl tanayan ýalygam, ola plan diýip bilýärler, bir sereden. Ol Oleyam. Onu men käwat diýän, ay agam plan etmelkeniň dur, ay eýil etmeleki, çiň sen öz durmuşyňda ýaşap ýetişýäňmi diýen gol. Şoň üçin her kim ol beý diýsem gatty görmeliler, her kim öz durmuşyny ýaşap ýetişde zor bolýar bu durmuşda. Onu näme? Gatty gurrumyz soňda durmuş hakda näme hatda bir aýdymyz eşitdi. Aýdymyz aýdar. Ýa durmuş hakda aýdym aýdyp beräýin onu men ýan ýakyn diýen hakykat bul aýdymyň ady diňläp bolanyňdan soň hakyky diýip ödüň baha berýän içinden. Şoň üçin şoňa hakyky goýdum. Ähli ýalňyş özümizi. Durmuşda da däl ýalňyş, döwürde de däl ýalňyş. Ähli ýalňyş özümizi. Ýörenme. Ödünne güne koymal adamlar, gürlesin döwre bagly bol hemmeler. Ählimizde şol bir ýürek, şol bir gün, şol fagat ütköýän adam ütkan okgalan zat. Önümüz ýalňyş ýaz döwrüň ýok kimi, ertir diýjek dost haçana çinli. Erkimde detse için daşın niyet telini, Allah'ın bereketten verir payını. Allah'ın berýändir her kimin başaracak kârini. Perfil waltın senin hiç kim çekip bilmez dädini. Şoň üçin howluk ýaly öýüme gaýdanda inni. Sebäp garaş ýamaş galan şundan feýänler meni.
Tüyenler beni. Armanı damıp dur gözümden yaşım, benim kafam ortası parlı başım. Gönlüme değseler koruyan bu yalnız başım, içim can tintin benim gözüm hem başım. Şükür Allah birden bir açıp kari, çeken dertlerim düzüttün etmeli. Yaşlı ettim benim yanlışımı, düşündüm hali erkek demek ödünü erketmek demi. Allah'ım bir yanır her kimin başaracak terini, dersi duvaktın senin hiç kim çekip bilmez nedeni, nedeni, nedeni. Şoň üçin howluyan özüme gaýdamda inni, sebäp garaşýa maşgalan şundan süýýänler meni, süýýänler meni, süýýänler meni. Allah'ım berýänler her kimin başaracak kärini, dersi duwaktın senin hiç kim çekip bilmez nädini, nädini, nädini. Şoň üçin howluyan özüme gaýdamda inni, sebäp garaşýa maşgalan şundan süýýänler meni, süýýänler meni, süýýänler meni. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýlerinizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen mezen. Adamın öz-özüne boýun bilmeýän sözlerini aýdym usulen ýetiripsiňiz. Men asıl bulaýdym, şular ýalaýdym. Men indi köp kän çykaran diýjek bolýan sebäbi şeýle bir ýaş oglanlar bar, şeýle bir ýaş gyýlar bar, edemet ýitip barýar diýjek bolýanym. Birazajygam orada bir ýüregi bar, bir ýüregi o maşgalatyna bolan sevgisini artdyrar diýip men erkek diýmek ödüňe erketmek dämi diýänim. Şondan sebäbi şeýle bir kän maşgalara bir ödüň köpüň adam bolan soň gaty kän bodulan maşgalalar barada gepler eşdilýär, ýeneler eşdilýär. Onu içinde abidelik başlaýar. Mesela şu men bagtly bolup ýaşap gören maşgalam bilen bagtly günüme öler şoňalyk söwüşýärlerden diýjek bolýanym. Görübilmän, ýene de bagtly maşgala görseler bolubilmän, şoňalyk bolup sebäbi öz ýalňyşlar, özümizde ýalňyş diýýärmiň sebäbi özümizde dil. Men näl pikir edýän şu iň durmuşda ýa dünýä boýunça güýçlü ýarag dil ýarag diýip pikir edýän men gördüm. Dil ýaragy. Şol ýarag bilen bir-birini ýaralaýarlar. Soňa da at goýanoklar ondan. Adamyň göwünne. Geliniňiz näle gördü bilaýdym diňläp. Men hemme dogry maýdanynda Maslahatlaşýaňyz. öýle ýanyna oturup ýady. Baranja ço. Ferda. Sebäbi men ýekelikde oturýan wagtym bir şol ýanyma gelip. İki tane oğlum biram şol öýdü. Asyl men öýde çül. Maşgala iň ýakyn da bize. Hemmesiniň öz orny bar. Ýöne şol ýanyňdaky gaty orny başgaça bolýar, üýtgeşik bolýar. Emmemiz maşgalaly adamlar, bizde de şolar ýalak. Ýene de kyn günüňde de begenýän günüňde de ilkinji göresin gelýän adam şolar. Diýär, näme sen o işgärler bolamsoň köp halk bilen köp wagtymyzy geçirýär. Onuň pikirimiz, öýümüz, çağamyz näme işleýärler. Bir hil trewożny bolup gezýän ýerinde. Onuň öýde oturýan heme arkayn çağalamyň özüm görýän näme işleýär. Bu maslahatlaşýan olaram habarly, menem habarly, etjeklädim, etmejek ol diýen bolar adyr. Näme diýýär, hele bolma, ol hele bolmalyny, ol maşgalan goramak, ol sen maşgalan derejesini başyna täze edip saklamak bolýar.
Sebebi maşgalan abrayı. Olaram men şu käbir oglanlara aýdasym gelýän zat bar. Edilenler ýaşlyk, ählik şemedýä ýöne. Şol goýberlen ýalňyşy düzeltmeklik erkeklikdi hasap edýän. Onuň käwat oturýan aşaýdy. Men çay içip turan soň oturýan oglum maňa çagalanma. Öýden çykana, köpüň adam soň näme öýden kän daşaran goýup barama. Niýjek bolýan. Kän goňşulum bardy ýani diýen goňşulum oglumyň o pikirini arasda pikirini hapalayan goňşular bar. Onu niýjek bolýan. Ol men günä men çagamda şar goýberýän. Men özümde günä. Men olar günäkarlap biljekler. Ýöne niýjek bolýanym oturup pikir edýän bolyn. Şol sen aýalyň biriniň gyýdy dogrumy ýok. Indi sen o taýdan alyp gaýtdyň muny maşgalatyndan. Indi sen häzir gitseň daşa. Bu ýokdy. Ne maşgalasy bar, ne enatasy bar. Ýok ojady bir ýyl men hasap edýän ol koçuda bilýärmi? Ena pişijek bolýar, koçuda gelýär. Şoň ýa hasap edýän. Onuň maňa ýakany ýok, men alyp gaýtdym, zaşy çykmaly boldy. Ähligime de değişdi. Doğru değil mi dost? Diýen allyň mı çağıdy? Çağa maşgal edip allyň çykmaly diýen. Ol intap, iki zan dost bilen intap. Meni halamak, halamayan adam şu giyce gün iki zan dost bolup ya dost diýýänler, ilki bilen dost diýýänler Allah Taala durmuşdy. Durmuşyň kanunyny yaratmandyr. Adamata howyny yaratdyr. Şulam adamata diýmändir, şuda sen dostun bolmaly birini yaratmandyr. Doğru değil mi? Diýmek dost diýýän zat ýok. Diňe ýakynyň maşgalan doganyp gatnaşyp bolýar. Men öňe maýdan doganyp gatnaşyp bilýän. Dost men dost diýýän wapşe anam. Dost diýýän wapşe ýok. Durmuşyň kanuny ýok dost diýýän. Diňe ýeketäk dost Allah maşgalan. Ana bol. On boyun almaga mertlik. Şu siz boyun alýaňyz da ine. Gelinime sarpa goýaňyz şeýle on boyun almak dogry gaty ol başka pikir edýän adamlar var da onu ýankaýdyşyňy diýýärler. Onun sözüňden onda diýýärler, mesela aýo biziň elimiz senki ýar, o akylly däl ne. Meňem çağalym gelinni itiýan bolup gelmedi, onu özüň terbiýelemeli. Sen ikinji terdar şarf ýasamar onu. Mesela şunu aýdýan ikinji terdar ýasamar diýen. Sebebi sen öýden gidende ol şu terdar bolup çağalama panyat öğretir. Men berip bilemek, men berip ýetişemek ýa çağalamda men kän halk bilen köprak bolamsoň panyat berip akyl berip ýetişemek. Ol terdar bolup akyl bermeli. Men bolup. Ejetiniň gollaýanmy? O aýal maşgalan akyllar sap titrak bolup olmaly bolýar. O menem onu islamok. İlki ejetine goýýan. Ejetem ogluna goýýan. Ne, bulan fikirni diňläliň. Bir-birine düşünşmekde. Näýlik siz pikirde? Gollaýanmy diýäň? Diýilýär. Ne atamaradyň öýe şaýatdyr. Men gollaýanmy diýäň? Şonu Senem şu fikirdemi ýa? Gollasaň, şunu in gowsy. Sebebi bize bara dogry maýsam, gije işleýän, günni işleýän, onu kilek bara öýüňe mihmanna. Men bol ýöne şu Onun ýankyal gije bar ýan. Ýemediýän onu sen o bilen näçe wagt bersen görün, seni burada barıp talep ediyor. O nereden bilsin? Sen görün o näçe wagt ber, ya näçe saat ber, sen o ente aýdan onu barıp o görgüliň üstüne gyýryas biz. Aýal maşgalan. Sen düşünen ok nämeden? Ilk onu düşündirmeli. Gitmäkäň düşündirmeli ya. Şoň bilen bolýan wagtyň düşündirmeli. Doğru aýdýaňyz, özüňiz Sen talep edýän zadyň, o barıp gön gapydan girip istep bolan ok. Ol yekece öýüň içinde däl ýaly ýok çağlara kelles gidip şoň ýalyk bolup beren adam ol sen baryndy. Siz özüňiz pikirdeş ýatamaly. Pikirdeş etmeli, meňe paýlaşyp, şonu pikirlenip, şol düşünmese de şoňa ahyr soň düşünüp başlaýar, siz bilen deň paýlaşýar. Şol meň bilen şu wagt pikirdeş bolýar, şu meň bilen pikirni paýlaşýar diýem, şonu bilmeýän bolsa da şonu öwrenir, şonu siz bilen siziň goýýan sarpaňyza olam ikisisi de jogap edip sarpa goýar. Senem şeýlemi Atamrat? Ey men Degençtene şeýle bol. mene bara dogry maýsam gelinim düşünýär. Ýöne çağalarym tekçi de ip bar ýa-da onu. Senimi? Onu mene bara dogry maýsam studiýada ikinji öýüm da şu taý.
Gaçýan ha şo oklarda. Yok, kaçan ok. Kazanç. Kazanç şuat bizim zadımızda şuat bir kazanmalı wagtymyzda şumat. Uyalmaly. Bir çağalar üçin dat onun şuat işläp bilen wagtyň işlemeli ýatma. Ýöne biz ýaltan ýermizem ba. Onu şuat düşündüňläp özüm duýgulanyp başlaýanma. Motivasiýa köp eşitip dursan gowda çol agyň tutýar özüňem näme üçin men şonu edebilem o diýenler. Näli näserdar ýalga gideli, gepleşe gideli diýen. Geyinmek üçin öýe bardym da. Onun çağalar eýem öwrenşikli. Ha geyinip häzir gider diýär. Eýem taýyn. Onun aylasyň gelýär, oňa gidesin gelýär, moňa gidesin gelýär, bir gedelenje desin gelýär, çağalan alyp bolyn. Wagtyň bolýar. Wagtyň bolmasa, wagtyň ýok. Wagt tapsaň pul tapan ok, ikisi saz bolup getirip bolanokda. Hemme zadyň ýeri taýyn gazanýan puluňam onuň şuaşon ýal periodda biz birazajyk gazanýan oňa bermeli, ondan oňa bermeli. Ekiş döwrün. O ekiş döwür, o biz näme ýöne gelinim birazajyk menden zat edýär. Atwary. Öykele ya o çağalar bilen aylanmana giden o şon aylanyp bilýänem men çynym etsem şeýtirip ana şu Sizin boynuňyzda gatly maşgalan agramy ýatyr gazanç maşgalan eklemeli saklamaly ýöne dinan hukmyny aýdaýyn üns gerek dinana hukman sizin näme diýilýär maddi tarapdan bolmasyn. Maddi tarap syzam üns gerek. üns gerek. Hukman akitmek değil, başgaça öýde bolup bir gün siz şolar üçin wagt sarp etmeli. Bilema kino görmeli, üýşüp ýa bir oýun oýnamaly. Ýöne gerek senan üçin. Men şoň ýaly ýagdaýda bir zady enine getirdim da, ähli men maşgalamy. On maşgul ýa bir hepde maňa sora bermeň diýen. Bolanyň özleri düşünýär. Adam sonak bir on maşgul. Hemä men özüm käwat şoň ýa ekşik perioda düşýärne. Şoň ýalakda diýen. Ýoksa olaram sen düşündiren okul gelip onuň saňa diýerler, winimaniýa ber ýa çağa. Senem ýüzüň alyp goýarlar. Şoň ýüzüň almadan ma on maşgul wagt berin, on maşgul ma alar bermeň diýen. Hemä olaň soragyna men taýinlenýän kellemde. Hemem ekçek beril, ekmeli etmeli işlem yetiştirýän. Olaň hemä gownastyrynda gurulýar on maşgullardan. Hemem gow düşünýän. Şolar enine getirmeli maşgalagy mysal üçin. Ya enine getmek On baştan başlamalı. Onu baştan Başdan başlamalı. şol bir ýerine düşünmek. Gulam zatlan bir ýerine. Diňe düşünmeli bir ýerine. Ya düşünmek diýen köp adam diňe hukman aýaly howa diýip durmaly diýär. Düşünmek diýen ha. Olam öz pikirni aýdyp biler. Hawa. Oň pikir saňa yaraman biler, seň pikiriň oňa yaraman biler. Hawa. Şoň üçin ýeni aýlanyp onu şu düşünmeye gelýär. Köp oglanlar şu eýle näme diýip bolýar diýmelmiş. Diýär-de oňalap durmuş bolmaýar, bak durmuş onda bolmaýar. Bak durmuş oglanyň bolar, çağalaryň bolmaýar. Näme diýen bolup durýan bolsa şol oglanyň oň bolar, çağalaryň bolmaýar. Eger şeýle heleýini gorkup diňe bolýar diýmeli bolsa heleýiniň ýürejigini galaýar şonda. Diýjek bolýan, onam dinlemeli ýeri bar. Ýok diýdimi? Dinleme oturmaly ýerem. Yani sen diýäňem bolam. Yani düşünmek bolana, içkin bolana şol köp adamlar şoň ýaly pikir edýär. Yani heleýdiňe bor diýme, nämese bor diýmeli, içip gelse bor diýmeli, içip gelse bor diýme, oň ýalak. O bolmaýar. Şu ýerde ýam Ojaň, heleýin silmasaň oja ojaň sen depeledin bolýar, halal ojaň bar ataýdy. Şon depeledin bolýar. dogry aýtjaňyz hemme gurrunlar ýöne şu taýda mümkin bolsa bir aýtjakdadymy, ene bir kere keley diýdiňizde. Şu söz. Yo, men oglanyň ýüzden ýan maňa aýdyşlaryny men aýtdym. Belki, Men maşgalam diýip gurulýan, öz maşgalamy oglanlar şey diýip gurulýar. Ay heleyim eýlen, heleyim beýlen. Gurulýan oglanlaryň dikkatyna. Heley diýen söz gadymda bir ýigit bir gelin alýar özüne. Şoňa adyn tutmaga özüne kiçilik bilip, geley diýip ýerlenip, şondan galan heley diýen söz bar.
Şoň üçin heley diýen oglanlar men wenan hökmüni aýdaýyn size kimsin men adyn tutun ýa-da gelinim maşgalam diýin. Maşgalam. Men ählaýdym da maşgalam diýen. Şun gepleşimiz gatty gowy bir hili manil gurrunlar boldy hemen bir-birimize ýanky atamradyň aýtşal motivasiýa boldy bir-birimize alhamal maana atamrad sizin sözleriňizde motivasiýa alyp inni geliniň göwüni görmelýän pikir döredi sen şu gepleşip Studiýany taşlaýma beýdiňem o. ýança sen çaltyra geliniň göwüni görmesen Ya entek zapası ba. Mert begenyan. zapasy gutorman ka Allah onu can sebebi serdarına şayat da men kulluk ediye kamam nahar getirir da ýydymdan gatnar. Şoň açyk Akoçkodan bir-birini görüşip şonda söýüşip olar daşyndan ele bulam şeýip berýän ahar ular diýär gelnejem gowy. Bul biraz gedemrä. Ondan men dogry aýtsam ol beter söýýärdi meni. Men on ýalak bir kände söýýän, nämem kände. Teň söýýäniň kände. Ondan görýänne bir şeýle zat edýär bolyn. Her ýatamda dile gedýärne Allah janýan men şundan beter men söýdir diýärne. Şun dile getdim. Şo dilegim kabul bolmy kadýärne sebebi Ol öz hereketleri bilen size bolan Onun syýlagy bilen hormaty bilen hem özüň söýdi. Owa. Ondan kakasymyny okuwur etdi. Daşary urda bolan manam zawoşdy da. Näme 15 gün okap gelmeli bolan 15 gün gitdi de bara ha bir ay bolmaly bolla. Meni mandan bir däl rap başlandy na. Bolar meni aýyrjak bolýa. Şoň üçin uratdy okuw ay baqallyny muňa jaň edýän gaýtmasaň bolanok okuman geç şeýtdirip men ýygyna getirdim ha. Aýralygam gerek zatda görýäňiz sizin bolanok kene suat studiýada da ay zat edýän bir 2 gün bolýan 3 gün bolýandyr ölýän ölüp barýan. Gidesin gelýä öýüňe çağalan görürsün gelýä. Ştaýny goýun hökman eşitdirin sözleri. Ey şu bir kilek wa enlik de yaramady enlik de keferdiň de. Onuň şonu men asyl ýürekden gowurýan. Onu hiç da çalışyp bolanok. Öňe gelinim men ýöne özüm bunu görünsem onu söýüp başlar. Gepleşi. Men özüne bu ýalatlar aýdy bolmaram ok. Bizim aýdam zok ýöne hereketiň bilen düşündüm. Şun aýdaňyz. Onu ýöne düşündirýän-nä. Bir günna maşina o atlar isleýärdi. Akdyp barýan oyun edreşin ýal ýüregim döktüm. Ey sen diýdim gawan ýaramda. Gawanjaň özi ýaman gawanjaň. Ödüçe resource pastanok goýa ödüçe bir düzýä bir meni bolup ýörüşmeli. Ideýalar bilen nähilekdir zatdyr eýledir beýledir diýip ondan jaň etse de şon ýalyk zatlar düzýä menem gara suw bolup işläp otyrna gyýdym kellede del adam del Terdar var o ýanymda diýerek gawa. Şon ýalyk zatlarym bolýa onu men düşündirýän. Sen ýan gözüňe getirdiýänler, sen bolmasaň diýen o ullukan köşk bolsa da peýdasy ýok. Şu esasy senem gowurýan, şu wagt aýdýan, şol hiç wagt ýatdan çykaraýmagan şu diýen o, ýöne bir aýdan soň ýene ýatdan çykaryp ýene gawan pörde ho. Köpräk içiňe dökdürün. Bir soru bereli. Ýa-ni hakikat yan kaydın aydın var hakikat. Şol aydın dinlen soň şu soru beretim gelýär. Öz ulananyň haçan duýdun sen terden? Ulananyň mara şol göçüş gatyr duýdum men göçüş bolany bir 6-njy klas wagtymda näçe ýaşymdadyň. 14 ýaşlarymda. Şo ýaşda öz ulananyň duýdun ha? Duydum ve 18 yaşıma çenem şeyle bir rahmet çektim. Öňümden çıkan kärde rahmet çektim. Çek geldiňem rahmet çekmeli boldy. Maşgala başlady ya oýun urdy men. Ýa-ýan kaydym aýdyp durdyň, ýer ulananyň. Ulanandyň.
Ejemjanyň jany sag bolsun ýöne. Şoň ýaly men zahmat çekemdi Ejemjan bile hiç da dal etmedi. Gulur ýetdi. Ejelemeden jany sag bolsun. O köçede gelmedik ya bir kimsinip iyicek çöregimi tapman olur ýalak bolup ýaşatma Ejemjan. Şonda da näl garybam bolduk. Ejemjan deňje iýdirdim, deňje geýdirdim. Deňje gulur ýyldan berdi, mehrinden berdi. Ejemjan ýaşyň dok bolsun, gulur ýylyň solmadyn. Ýöne durmuşyň arasyna ýyrek düşün diýjek. Dünýede hemme ejeliň jany sag bolsun Allahan. Amin. Ömürler uzak bolsun, görjekler diňe gowy bolsun, şeýdip çağalarynyň awraýyna, bagtyna gowanyp begenmek nesip et. Begenç bu soragy bermeklige meň üçin kelirek edil men bilýän jogabyny ýöne büýük mallamydan eşitdim. Teatrda ýa-da düşýän filmleriňizde gynançly waka bolup göz ýaş çykarmaly bolsa, şonu çyndan çykarýaňyzmy ýa-da ýalandan? Sağ üçün ol soru berdi. Men hem sağ üçün häzir wagtda oýnan keşplerim içinde şonu ýarak gynançly tragediýa keşplemem bar, duýguly drama. Hemmesini de öz başymdan geçirip ýaşap, ýüregim gyýyp aglyp her bir keşim. Men şaýat. O park normal edilse köp wagtda bilet çykyş edýär. Park normal bilýär, şoň üçin başyny öz bilýän diýär. Yo, ine seret sen 5 ýyl okumalydyň ha. 5 ýyl okumaly, mede 5 ýyl okudyp şolatlar öwründim. O, innesin öwründiň. O. Sen aýdyp ber şonu. Aglamak üçin näme etmeli? Yo, o taýsyn aglatman oradan oklar ha. Yo, ine 5 ýyl okudyk diýär-de. Muňa da düşürdi. Menem okudum 5 ýyl. Bilýän ýöne. Ýöne men agla bilemok. Ne bilim 5 ýyl okady bilim, şowur bilim alyndy. Yo, o sen duýgurluň, ama görýän sen duýgurluň aýdym sala bolup dur. Soň. Muň duýgurlugy nädem şol öz söýýän kärni. Men başga da soraýan. Men özümde de bolýan zat şonu deňek görjek bolýan. Aýda. Sen mysal üçin sen işin aktyor. O. İşe tiyatro var ya. Ýadan oklar, ýadan ok. Şular ýa. Lezzet alýar. Ine bir kile. Detalýat. Aglap begen gördüňmi bir aglaýanyňy? Biz sahnada aglasak begen ýaz şoňa. Agladym aýdyp çykyp. Yo, ol düşnükli. Ağladı birlikte. Agladym, hemem agladım. Onu bol gerekli, yerlikli işleýär onu. Biz käme işleýär. Şo duýgular Bularda. bilýär sahnada. Owa. Men saz studiýada işleýän ha. Kä wagtyny. Ana menem sen ýalyk, menem saz işleýän studiýada bolyn. İşläsim beren ok. Wapşy. Yo, ol sen o bir ýerde oturandan soň ala çykda men ýa TV-ge tet, aýlan ziyaret et. Aýlan birazcık TV-ge bilen paýlaş, gurluş. Jany da TV-ge tet. Men aýdym sadan dogry aýtdym düşünmek ýöne eşitýän zadym aýdýanlary şu aýdym sadan etdim. Saz bilen işleýän kompozitorlar ýa Ferdan diýişýärler. Perarif has wajn ýalar. Yo, bu yat telefonu bol diňe. Yo, onu bolmaýar sen pereza. Kataloga seredip ýatdym aýdýa bir boldy. Dogama bir tarapdan. Bir girseň, şu telefonu elinden alsalarım, elin şeydip duran ýaly o. Şeydip dur. TikTok'ta mara gör motiwasiýalan ýalam edýär. Ay, ne dedin turama işlem ladet başlaýar, yeni geçişe tarbiýat diýär. Hop, bu nasıl onun ne kazagam yok o. Muň gowurýan ad gep etmek. İşiňem dur. İwçeňde. Bu telefonu goýan, telefonu. Gurrap ýemeli. İşläp otyrdyňa. Illan ekspert edende ýa birda edip aýdym çykarýan ýa birda çağırsan garaşmaly bolýardy. Bolsa bir 30 sekund ýalyk da bolyn. 30 sekund garaşyp bolanokda ýene telefon alýan, ýene TikTok gitdi. Zato 2 saat duýmaýan. 30 sekund geldi, ol gitdi. Ýene ýarym 1 saat gidýär. Onuň ýadyna düşýär. Onuň ýene goýan. Adama dogry aýtdy. Gep edip oturýan ýa-da o geçip ojaýy. Gepem soňa hakdadyrlar. Mäne goşdyma bu durmuşyň çekmeli bir derdi bar diýenme. Şeýde işte ba çykýar. Atamurat ýamar. O dost bir minut geldim bolýar. Baryp oturýarmy, çaýjy içýärmi. Bu durmuşyň çekmeli bir derdi bar. Näme? Indi şo gep başlamalylar birda diýip. Menem otyr. Evet, otyrna bilýärsiň, işlemeli. Otyrýan onu. Bilýärmi diýem bolýar. Bu durmuş näme? Indi men keçime gaýdym, men şu birde gurulçuk bolýar. Muň gylyk şoňa dogry aýtdy şeýdi. Yo, ola diýip. Men gurrama o meniň TikTok ýerýär diňe. Enni gedilipdir da, enni şu hemme zatda da bir yaramaz enni
Bunlar ayırmaly ýok edi. Bu wagt durmuş ýetgeden bolmagy mümkin. Şeýle sorag düzükdirler sen üçin. Bilýän adam bolmaly, seni öň tanaýan adam bolmaly. Ýürite saçyrk mekdep internatda okapsyňyz. Şol wagt kijijik komnatyňyzda köne telewizor bilen kino görkezýän ekeniňiz. Awo. Ýadyňa düşüp başladymy? Hatda kijijik komnatyňyzda 30 çağa sygyk girýän eken. Sygýan eken şo 30. Şo döwri ýatlaňda özüňizi ilkinji kino zalynyň ýol başçysy ýaly duýýaňyzmy? Ýa-da şu wagtyň munny. Ýa-da köp nokatda. Men dogry maýtsam mara okuyan wagtym o internatda okan mektebim internat diýdim. Ýatymlaýyn. Ýatymlaýyn ol. Sen owadan gaýdýan bolly kanikulla gidýän oýuňa. Galan wagt öz terbiýetçiň we öz naharyň berýärler, wagtyryň berýärler, abedyň berýär, şonýaly mektep. Ondan sen özüňi özüň görmeli. Ondan bir zat ýetiň gelýär, bir zat giýetiň gelýär, bir zat alasyň gelýär. O wagtlar 3 ýyl tomsa çykdyş ýa-da istalowaymyzda ony ýetiň gelýär, almaly. Ay garadan çağalary telewizor o wagtlar az. O wagtlar zat oňa çornu-beli telewizor wady, onuň video da wady. Oňa kasetde okulýan video da wady. Onuň çağalara ýaly pullar salýadyk da. Pulum alýadyň. Pul alýadyk. O wagt Eklenmeler bu. o näme görkep peýda ýok. Sen Yılların dowamynda anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk haller hödürleýär. Öýlerimizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen beden. Bir aýdymam diňläýelim onu. O aydym ýatdyr çykdy. Dehinli oglanlar için, dehinli ýigitler için. Faragadan yan yana köşüştirip yağladım gönlümü. Diyetim gelýär sana bir şefer, da kalasın sana digmesinni gör. Faragadan yan yana köşüştirip yağladım gönlümü. Diyetim gelýär sana bir şefer, da kalasın sana digmesinni gör. Yar yarına barsın, öykü kineler kalsın, boy yaşları yaynasın. Ananın tüyüğüdü, dayanın birbirine, şeydi tüyüğüdü güllesin. Yar yarına barsın, öykü kineler kalsın, boy juanlar yaynasın. Ananın tüyüğüdü, dayanın birbirine, şeydi tüyüğüdü güllesin. Asmanla kay, sen şu yöngedgeler hiç bolmadan kay. Tahtadan aktilin kaşların kimyay, şol teninden bekledin bana da kay. Gecelerin tüm asmanla ay, sen şu yöngedgeler hiç bolmadan kay. Tahtadan aktilin kaşların kimyay, şol teninden bekledin bana da kay. Yar yarına varsın, yaynasın. Ananın tüyüğüdü, dayanın birbirine, şeydi tüyüğüdü güllesin. Yar yarına varsın, öykü kineler kalsın, boy şuna
wagt geçdik artist bolmak üçin sahnada özüň alyp barmaly täýärleri we usullary we şoň üçin aktyorsk masterstvo geçilýär diýilýär. Serdar siz sahnada özüňizi alyp barşyňyzda, sahna diliňizde üýtgeşik täsirler bar. Şonu özü tebigi şeýlemi ýa öýde bir turgunlaşyk zat geçýärmi? Şol aýdyp duran aýdymyň sözlerine seredende mysal üçin yıllar yüreğime sinjör ingesin diýip duranyndan şonu hereketlendirenin adamlara gowy ýakyn, gowy täsir etmeli. Men üçin esasat muhadiýana şo hereket bilen heme özümde şo sözleri geçirem taň şol bolýar. Kä wagtda döşdüm gömmek bolup gelýän wagtym bolýar. Şonu özüňiz edýäňizmi şonu? Ya şonu edeyinip öňünden bir taýarlanýarmy? Öňünden hiç taýarlanýar. Şu aýdymyň getirýän täsir şol size. Asyl wapçemin hiç taýarlama sebäbi. Şol çağalam kiçirak bolan soň belki gorkup biler, ýene-de biler, känmir. Öýde men hiç ilken hereket edemem. Gara şu sahnada aýdymyň täsirinden özüňizi şol tebigi bolýar-da onu. Atamrat siz aranjirovщик şol wagt, şol prosesde iň kyn pursat haçan bolýar? Täze ideýa döremekdemi ýa öňkü elementler birleşdirmekdemi? Ideýa meselesinde 50 götürüm diýen ýalyk pasty soňky döwre 100 diýseňem boljak. Esasy kyn adam şo da ideýa birinji. Onany Serdaryň özü tügeleme şu wagtky proýektlamy taýyn durun tek. Göni häzir bir aýdym çykarmalysyňam durýan bolýar taýyn. Nämen esasyny ideýa baýda biz. Eýem Serdar bilen men gowy eýem biregi düşünşmekde, işimizi öwrenmekde, bir adamyň aýdýara tanamak diýilýän zat kömür gerek diýär. Şol dogry aýdýar. Sebäbi şunu öwrenänçem demen öwrendim diýebiljek gel bolyn. Ýöne şunyň zadyna biraz jagam bolsa, epes wagtlar işleň soň aňsat düşýär. Häzir başga wagşa diýdiň sen işlemek zat diýdiň ol kyn. Sen şonuň aýda biljegini, aýda bilmejegini, sen şoň etjek, döretjek zadyny ýetirjegini, sen şoň etjek zadyna şoňa görä bir zat diapazonyna görä kyn ideýa da esasy. Abul öz aýtjak zadyny ýam bilýär, taýyn getirýär. Ondan men esasy menne şu wagt kynçylyk, közençlik fazla aranjировкада kösenýän zadym söwdenýä diýip bir zat. Adany fazla seljirmek bolýar türkmençe dille aýdanda. Biz hazlamalla bir zat gaty, bir zat ol, bir zady hemmesine ýerine ýetirip bilmeli onu. Ol hemme zat eşdirmeli, eşdirip meselem eden işin biderek şol azap edýäňde sen şol bar zadyň eden zadyny ýüzüňe birleşdirmeli, ýüze çykarmaly hemme zadyny. Biziň hem edýän zadymyz fantaziýa doly güpürdedip goýup otyr. Bu gelip bara oýup gidip otyr. Men oýan, bul goýa üýşük gidýär-da. Onondan wara sen aýrasyň gelen nokta hemme zadym gowy. Onu jemlemek üçin wara o kellar gerekde o oturýanda onuň taýyn rag edip bir diňläp onuň bizde onu telefonu da diňläp görýär, maşyna barwam diňläp görýär. Senan bar alyp gitýän onuň munna diňläp gör, onuň belli gitýän plan onuň esasy zat şonno. Şu wagt bir aýdym taýynda dur, şoňa kän zähmet çekdi. Şeýle bir gowzat nesip bolsa. Bir zada da begenýän şu wagt bizde edýän işimizde şowurduran. Ýuwaş şu. Her aýdymda da üýtgäk gidip otyr. Zady, mysal üçin tan sawalymy, inne kam tan sawalyny onlarla bir hil ýa medin, o dälle stil üýtgäp bar, ýöne şeýtirip.
So men içimdäki adamlara niyetim yetirmek, yürüyen da ay plan stil yürüyen eken, baba yine şonu işler. Yok, o pikir munda da yok, mende de yok. Bizim içimizde näme gelýän bolsa, hakikat ente döretmek diýmek söýdüň manysy döretmek, täze bir zat döretmek. Täzeçilik. Meňdetmek hem däli döretmek bolany täze bir zat döretmek. Bana biz şoň uğruna döretmek uğruna täze bir ýoluň, täze bir stilin, täze bir tehnikalaň, täze saat gurallar diýdi, ritmiş nemeler diýdi. Ana şoň üstüne o halk köpçüligine de owadanlap ýetirmek üstüne işleýär. Gaty gowzat şey dip her bir zadyň üstüne de şey dip diýýärler, berip şo zatlaryň üstüne işleseňiz gowdan gowzatlar çykar. Ýani jeýe diýen meselemizde de begenç soňky döwürler TikTokda gepleşik edýän media tarapdan meşgullanıp başladyň. Ştaýdyna aktyorçulukdan başga näme kär başarýan diýdi. Mysal üçin onu malp bolýa ýa-da ýankyala Atamradyň kyýaly ustaçylykdan mı ýa ekrançylykdan mı näme başga başyň çykkan käriň bar? Aktyorçulukdan başga diktirçilik edýär. Öýde wuralar bar. Alp barça. Düýünden başga näme? Düýünden başga sungatdan daşlaşdyk. O rap aýdýan. O rap aýdýadym ýaş wagt. Kişi ýaş diýen oglançyk döwürler. Rap bilen nime diýdim. Olan şu aýdym olan howasyndan dören. Aýdyma başar bilen onu rap aýdyp gördüm. Tans oýnýadym. Başyn men tansdan başladym. Break dance, tektonik moda diýip tektonik atnaýady. Onun Michael Jackson tansy ýörüýdi. Molumlar bolýady her satdan. Şolar atnaýadym. Biler atmotdaky. Nime diýdim. Tansy şwadym käme fal. Artist, aktörüň bilmeli zatlar da bol. Tans aýdym, hereket, ýanky alp barjylygym, oňarmaly, başarmaly, dil çeperligi de. Başga eger sungatdan daşlaşmalam bolsa ýanky agam aýtşalyk. Mysal üçin öýde maňa bir usta çağırmak gerek. Ýa tok meseleler. Maňa şo zatda gyzykly. Hapak gerek bolsa bar Atamrady. Onuq zatlar meşgullanmak maňa gyzykly. Onuq zatlar gowar ýani. Olam bilemok. Kakama çekendirne, men kakam şonýardy. Köp güner nimeler. Ýaşap, okap, köp güner. Mysal üçin kakam emelek. Mysal üçin çyrak işlere şoňa nerwiňiz çydaýa, ha? O men gaýta şonda lezzet alýan. Taşlak deň 90-na çene edýän. Yok. Men şo zat şol bir zat onuq bilen döwülýär. Mysal üçin aýdary ýöne köjeden alaly. Aýdal ütük. Men şonu başym çykmasa da men şonu baryp şonu biljek bolýar. Görýär, biljek bol, maň gyzyk şonu bilmek. Bolbam gida ýar. Şey öwrenýän. O otur bolýar. Hemme zatda. Kiçik edip başarmady, uly edip başarmady. Maňa şo zatlar gyzyk. Onuq zatlar ýapyşyk görmek. Juda bilmejegim bolsam gyzyklanyp görýän, sorak görýän. Ýöne men öwrenýän. Patrat düzülmeseňe mara ha bir zapçasyny bir da dolan adet gara. Patradan saň düşseň o Ejem mara kiç wagtym mantafon alıp berdi. Öllüm o alıp ber şo mantafon alıp berme kaset al mantafon. Onam söktüm. Allam molen or bir hepde de yok patrat. Ma söktüm ma içine näme näme hilekdir. Soňam düzülmedim zat etdim. Birinji başym şondan başlatdy. Şu wagtara mesele yok. Gatty gowy zat ol. La begen jadyr bulogymy gaýrat et. Söküp düzüp berdiýdiňädir mesele. Sökön soň ene herse bir ýere gitmese bolýar. Yo, innon ýaly, enne türgölleşik geçiler. Mamay tamam. Innon ýaly. Ay sağ ol, töweleme. Soňam esasy köp köp ýerlerde aýdym, ýöne bilýänlerim bar. Men özüm näme gowar ýani. Eger men şu sungatda, şu hünärde bolmak bolsam, aktyor bolmak bolsam, arheolog bolardım. Arheolog? Men şo zat gyzykdan ýani. Geçen asırlarda zatlar şon ellek görmek, şu zatlar tapmak men üçin ýaman gyzyk. Gady wagtary şu işler. Könen dörsülümän gowar. Men aktyor bolmak bolsam, arheolog bolardım. Gatydaş bir hili arasy. Mesela häzir kunaçelma iň gyzykly zat piramidan girip görmek, piramidan görmek. Ola men olardım. Nefibesen barmak. Doğru. Atamrat sökmese bolýar piramidan. Taýda zat goýan nälerler enni.
Ön daşyny görüp gaýdaýmasam. Maşallah. Taparsın ne? Şäherde olmasam şol atlar olur. Düşündüklerim. Ştaýdanna bir aýdym dinlesek. Mümkin orada Batır Cami'nin şeyle gitarada. Yine bir ödörücülüğümüzde. Bir aydım ayıp. Bereceyle gitarada. Öz düzen goşgaýyn. Kara gaşlym neredesin? Senden habar yoklama. Birden beýle ýitdiňle sen yalan wada goýup maňa. Sana ömrüm bağladım gitme diýdim ağladım. Men yanımda kalmadın sensiz kinin maňa. Gecelerin finne galidine günnüz maňa, galidine günnüz maňa. Bu yüreğimin yarsın allın, o yerine getir maňa, o yerine getir maňa. Bu yüreğimin yarsın allın, o yerine getir maňa. Yüreğimin yarsın allın, o yerine getir maňa. Yüreğimi yaraladın, hana derman innuma. Karaladın baltımı sen, bolum ile baltı kara. Dostlarını utun sen, seve varlı sallın bana. Yönün yerde bolsun sen, kızık yok innuma. Gecelerin finne galidine günnüz maňa, galidine günnüz maňa. Bu yüreğimin yarsın allın, o yerine getir maňa, o yerine getir maňa. Bu yüreğimin yarsın allın, o yerine getir maňa. Yüreğimin yarsın allın, o yerine getir maňa. O yerine getir maňa. Gelmenimin yok sana. Sağ olun, köp taňry alkasyn. Ýangy aýdymlaryňyzda da bada terbiýetçilik ähňe. Özüňiz aýtdyňyz, öýde geliniňizi, O yerine getirme, onu koyup onna dawa maşgalaňyzy hormatlamak hakynda da bana atamrat aýtdy. Sen şol aýdymyňyz bilen terbiýelenni şu wagt. Şu gepleşikde. Ay görürse daşlak çıkar. Ene Aýdymly temada motivasiýada o türkmençede bilersen näme? Motivasiýa aýdymlarda motivasiýa almak esasy. hıcru wala ýaýdy. O aýdymlar dinleýän sözlerini dinleýän zat edýäňde adamlar esasen soňky döwre has söze üns berýänçi bolupdy. Sebäbi sözüne öňkü döwürler Eşitýän sözünün söýýärdi, gurulýan sözünden söýlen oklar joň ýa. O. Ýöne enlikde köp zat adamyň öz häsiýeti diýilýär. Häsiýeti
doğa bitten bardır yani şu häsiýetiň üstünde enniň yaramazlaryny aýryp yara gowlaryny goýup has gowlaryny öwrenip enni getmekde biz maksat aýdymlarda motivasiýa we onuň şu enni getseň köpüsi bardyr söýgünip görendir. Yani Allah'ın isteğini kazanmak üçinem näme? O niyette olmaly, päkürokda olmaly, ýa-da ziyanenlikden aýyrmaly, Allah'a ýakyn bolmaly. Diyecek bolýanym, Allah'ın her bir yaradan insanlaryna ýakyn bolmaly, şolara hormat goýmaly söýdüm. Dogry aýdýaň. Bizde doğrudanım ne alada kaygı adamın özü ala dediği kaygı. Dövür ala dettiren o adamın özü. İstesen ala dediğin istesen eden o. O adamın özüyle dövür ettiren o şeyle o dövürümüz var şuma. Ne işlersin mi zaten lan. Ne ememiz getirin. Gitti yaram lan doğrudan. Artı yaram. Geçer Hudaýa şükür. İşleme işleyen halka görkezýän halk netijesini berýär. Ben hakykatdan bir sungat ya şoňa meňdeş bir döretseň halka bir ýüregine ýakyn bir döretseň halk bahasyny berýär. Onuň üçin Ähli mümkinçilikler döredilenne. Mümkinçilikler bar. Bahraman derdarlarymyň jan sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Biz ýaşlar üçin aýratyn ýaşlar üçin amala diýdi. Ana olum bir ullukan bak biz üçin başga ýurtlar ýokmy kadiýany. Aýratyn öz ünsünden daşary ýaşlaryň okamagyny, döretmegini, şeýle bir uly atal aladalar ne diýerler. Köp sag bolsun. Ne şu soru begence diýip hödürlendir soru ýöne muňa sizem jogap berýäňiz. Ne aktyor hökmünde sahnada eser döredýär, spektakl oýnaýar, kino döredýär, seriallar dowamly, finally eserlerde ýerine ýetirdiň. Aktyor hökmünde dünýäni nähil görýäs? Artist hökmünde siz nähil görýäňiz dünýäni? Hakykatmy ýa-da dowamly bir sahnamy? Älim oşar ýaly görýändir. Hemme renkler. Her renkem ýaşap geçýän. Hemme renkem ýaşap geçýär. Garatynam, agynym, gyzylnym, göwüm. Mene şeýle görýän durmuş. Älim oşar. Sağ olun şeýle manily jogaplaňyz üçin, durmuşy jogaplaňyz üçin gepleşigimiziň şu ýerine de ýene bir ahyrlap barýar bir aýdymlaňyz bilen, ýürege barýan aýdymlaňyz bilen jemläýeli. Jemlemeli bolsa iki aýdym aýdar sonra. Sağ olun. iki aýdym aýdar. Başysyny. Yılların dowamyny anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýlerimizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bedan. Aşkın adı yaman eken çana, ey ağalar, çanağalar, xanlar. Bir gyz gördüm messi gyzyl güller, can vermäge uğrunda taýyn. Ey aşkın adı yaman eken çanlar, ey ağalar, çanağalar, xanlar. Bir gyz gördüm messi gyzyl güller, can vermäge uğrunda taýyn. Yaptın, yine yaptın gülüm ışılda. Köydüm ışıl, köydüm gülüm uğrunda. Yaptın gülüm ışılda. Köydüm ışıl, köydüm gülüm uğrunda. Ay berekella, hey! Hakışı Eyni aklar men şol gyýynyň aşygy San bermäge uğrunda taýyn Ay meni haýran edýär onuň bakşy Bakşy ýakşy gaşyk hakışı Aklar men şol gyýynyň aşygy San bermäge uğrunda men taýyn Meni yaptın gülüm aşağıda Köydüm aşka köydüm
ışığında Köydüm köydüm mışkın köydüm Köydüm gülüm uğrunda Ay berekella batırsa Amerika Yine orada var Mışkında köydüm köydüm mışkın köydüm köydüm gülüm uğrunda Ömür basit gidin yolunu Varlım vira dünyada Eğer bilsin bıçakına Alım vira dünyada Sirti verdi boşanmalı bile gelir Ökünürsün bardama Benim sensiz balçığımı Yaş kalbimde oynanma Sen sevmekli boşanmalı Bile gider Seninle edepsiz arzular Başım eğik şimalına Çınar boylu dedekler Sen gittin ilama varman Dökünürsün Benim sensiz balçığımı Yaş kalbimde oynanma Sensin etli boşanmalı Bile gider yerilerimi Darin darin ağlaşırlar Ben asmana
köp sağ bolun. İşiňiz uğruna bolsun, ýoluňyz açyk bolsun, ilhamyňyz hiç gaçan egsilmesin. Elmadama bir-biriňize düşünşip, kirdeş bolup, sunugat döredin, halkymyz begenleriň şeýdip rahmet çekseňiz, amdama ýüreklerini ornalýaňyz. İşleňiz uğruna bolsun. Şunki Behişt studiýasy bilen taýýarlanan Behiş Show gepleşigimizde gelip şeýle gyzykly bir duýguly gurrunlar boldy. Bir-birimize peýdaly, bir-birimize ilham almaga şeýle sunugat gurrunlary börejlik bir hili gepleşigi boldy. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän şeýle ýaşlar üçin uly aladalar edýän gahryman arkadagymyza, arkadagly gahryman serdarymyza şu pursatdan peýdalanyp hemmemiz köp sag bolsun aýdýas. Goý olaryň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işler mundan beýlem rawaja alsyn. Ine şu gün şeýle gyzykly gurrunlar bilen, şeýle dörejilik pikirler bilen Behiş Show gepleşigimiziň 5-nji sanam tamam boldy. Hoş sag bolun.